Salam Türkmenportal web-saytynyň hormatly tamaşaçylary. Merhabalar. Siziň ähliňiziň sabyrsızlyk bilen garaşan konserdiňiz, ýagny Johnny bu owadan sahnada ýene sanynca minutdan çykyş eder. Bu owadan gyzykly pyrsatlary bolsa, Türkmenportal web-saytynyň üstü bilen. Отлично, мы очень в предвкушении находимся, столько народа, ждем не. Да, мы хотим сегодня отдохнуть, танцевать, мы знаем песни Джонни все наизусть, но сам больше мы ждем песню никак. И вообще хотелось бы поблагодарить нашего благоуважаемого президента за возможность посетить такой концерт. Весь город в предвкушении, мне кажется, весь Ашхабад сегодня тут. От всего города мы говорим спасибо, потому что наши подписчики каждый день благодарят, поэтому спасибо вам за эту возможность и за этот день. И спасибо большое Туркменпортал. Все новости мы смотрели оттуда, спасибо за информацию, мы вас любим. Все главные новости следите в Туркменпортал. Merhabalar, ene kemmämeden garaşan fırsatymyz gelip ýetdi. Siziň garşyňyzda Johnny. Dayanç stilist, Dayanç Talan. Bugünkü konsertde sizi hoş gördük. Täze ýylyňyz ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun. Çok sağ olun, hemmemizin täze ýylymy gutly bolsun, düşümli ýyldan biri bolsun. Bugünkü konserde gatty köp garaşdyk, eýne şunam gelip ýetdi. Şowkun ne bolar diýip umyt etýär, garaşyp ötürşük adam. Johnnyň hem aýdymlaryny ýatdan bilýärmi? Edil hemmesini nimeýän, ikustan ýatdan bilýän, kamýatdan bilýän, bispaşadyny bilýän, aýgara bilýänden baý içinde. Dayanç konserde ýeközüň gelingmi? Ýok, ýeközüm gelmedim, gelinim bilen bile geldim. Maşgalaňyz bilen geldiňiz. Siziň hem täze ýylyňyzy tüýsüregimizden gutlaýas. Onda bu konsertde öz maşgalaňyz bilen lezzetli diňji almaňyzy arzu edýär. Täze ýylyňyz ýene bir gede gutly bolsun. Türkmenportalyň dörejilik işgärlerini köp sag bolsun aýtýar. Näbide iň täzelikleri hemişe birinji bolup betirýän, sanly olmagy bilen birinji bolup betirýän. Oşun köp sag bolsun. Ты моя мания, ты аномалия. С тобой хочу взлететь на небеса. Я все построю сам по белым парусам. И мне не нужно много слова, я. Ты просто будь со мной и все я. Ведь без тебя родная я не я, родная я не я, родная я не я. Добрый вечер. Мы очень ждали концерта Джонни, мы его очень любим, он очень классный на самом деле. Мы не успели попасть в Минске на него, но мы попали в Ашхабаде. И мы в предвкушении, мы думаем, что все пройдет очень хорошо. На самом деле мы очень долго ждали этого концерта, мы сегодня очень в предвкушении, хотим уже быстрее, чтобы все началось, чтобы могли попеть от всей души. Поэтому надеюсь, что все очень хорошо пройдет. Мы на самом деле не знали вообще об предстоящем концерте и хотели бы сказать спасибо Туркменпорталу, то, что первыми осветили это событие. Очень благодарны. Спасибо. Ну что, друзья, вы готовы? В камине 6 утра. Спасибо, Туркменистан! Старые жильцы вылетали, уходи за собой за тобой. Насколько бы я ни просил, но ты же знаешь, что меня теряет. Босиком растет, бегал так упрям, и если бы не твой. Salam Leyli, bu
bolan konserte geldiňiz. Näme duygular başdan geçirýäňiz? Bilişimiz ýaly Türkmenistan döwletimiz halkary ýurtlaryň dostlugyny gatnaşygyny dowam etdirýär. Şeýle çärelerim biziň halkary hyzmatdaşlygymyzy näder ösendigini görkezýär. Halkymyzy, türkmen halkymyzy ýetip gelýän tädil bayramyny gutlaýan, ähliňiň tädilini düşünýär bolsun. Bayramçylyk dawara doşguny bilen konserte togmuş ederiz. Sağ olun Leyla, sizin hem tädiliniz gutly bolsun. Söhbetleşdiğiniz için sağ olun. Друзья, привет,